Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün hepdeniň 3-nji güni 2020-nji ýylyň 3-nji noýabry. Men ýene de siziň bilen Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde YouTube we internet biziň durmuşymyza kömek edip bilermi diýip şu barada gülüşip bolýan. Gelin şu tema terdelim bilen. Şol gepleşigimi başlamakam men şu gepleşigimde ýene siziň 3-4 tane soragyňyza jogap berim. Gepleşip gutur beremmi. Şonuň üçin bir ýalypdy şonu, ine men şonu aýdyp geçýän. Hawa berim, saýlap soraglary, ýani birinji gelen soraglary şeýle alanına berim. Gelin indi ýene şu tema tertip geçelim. YouTube biziň durmuşymyzy ösdürermi, biziň durmuşymyza kömek edermi, biziň hal ýagdaýymyzy gowulaşdyrarmy ýa ýok. Gelin şunu seýelim. Şu gününe internet ulgamlary gatýar bütün dünýäde. Türkmenistanda 30 ýyldan beri internet ýapyk boldy. İnternet ulgamy ösmedi. Gysylyp saklanyldy. Munyň esas sebäpleri internetiň üstünden adamlar bütün dünýäde bolup geçen gatlary bilip bilerler we Türkmenistanyň içiniň bir adam üçin goýulan siýasatyna ýa-ni deril dururlar diýip ine şoň esasyna siyasi bir instrument şunu instrumentten halka bermeliler diýip ine şol esasyna şolor ýa-ni ulundurulşul internet ulgamyny. Şonuň üçin bize bermediler şol internet ulanyna, internetiň üstünden bütün dünýäde bolup geçen zatlary, Türkmenistanyň habarlaryny berýän zatlaryny başga ýa-ni variantyny, bütün dünýädäki variantlary, hakyky variantlary bilmedi ýaly ine şunu ýapdylar. Ol şeýle edilýär, näçe Türkmenistanyň halkyna bütün dünýäden informasiýa gelmän şolary ýa-ni ýapyk garanky tamda saklar ýaly. Şonuň üçin Türkmenistanyň içinde diňe hökümet telewizionyasy 30 ýyldan beri ýön başda bazı bir çarşyn telewizionylar ýapylyp gitdi. Ýa gazet, jurnallar, ýa da neşriýatlar, ýa da jurnalistler hemmesi aýry ýok edildi. Diňe hökümet rupry diýende bir adam, bir ýa-ni kanal, informasiýon kanal, ine şol kanallar gitdi. Hökümet kanallary. Siziň ýadyňyzda bolsa, Nurişka diýip bir marly bilen bir ýeke adamlar artist, ýa-ni ýeke artist teatr diýip çykyş edýärdi. Men gaty görýärdim onuň gepleşiklerini. Daşyurtda olanda köp dinleýärdim şonu. Şu dilimi ösdürmek üçin we dilimi saklamak üçin. Ne şoň bir ýa-ni çykyşyna şeýle diýdi. Telewizor ýaksaň, ay şu Niýazow. Radiony açsaň Niýazow. Köýnüň tutulajak bolsam, ütü gaçjak bolsam gorkup şöýde Niýazow diýämesin dedi. Gasy da bellek geçdi şol. Ýani olar ýaly artistlaryň ýok häzir. Hemmesi ýok edildi. Bu sistemler, ýüýte gurnulan sistema. Pikir etmeň öz-özünden boldy, ýok. Ýüýte şertler şeýle goýuldy, şol hatda bolmady ýaly. Indi gelin internete bolman soň ine bize näme zatlardan biz galyp we näme zatlaryň esasyny biz ösüp bilmedik diýip şonu seýledim. Ferdim. İnternet bolman soň Türkmenistanda köp puýdoklar ösüp bilmedi. Bizim puýdoklarymyz beýleki döwletlerden izgarlar. Hawa biz Ýaponiýa kompaniýasyny, biz ýa-ni Totaly, Chevron'y getirdik. Olar lokalny östürdiler, ýöne bütün sistema ösmedi. Hawa bütün sistemada täze ýa-ni abarodny goýup täze gurallar goýup sistemany ýa-da bir noktada getirin bolsak, şo noktada da galdy. Mundan beter üstürmesi. Olar gelende täze tehnologiýany goýup bir noktada ýa-ni bütün haçyn energetik sistemany goýup gitdiler. Ine şondan soň ýene de şu ösmedi durdy. Diýmek, internet ulgamlary, internet kömegi bilen hem biz ösýär, hem bizim durmuşymyz gowulanýyp bilýär. Ine mysal üçin Türkmenistanda jemgyýet ösülmedi internet bolman soň, ýa beýleki döwletler näme diýär, näme bolýar? Ýöň Russiýanyň telewizionyasy bardy, olum ýa-ni diktatorsyz döwlet bolan soň, olum başga tarapga geçip, senzura geçip, diňe Putinin propagandasy berilen soň o ýerde hakykat indi bolmady. Bizde näme galdy? Radio ve internet. Häzir aktivistler çykyş edip hakykat aýdyp başladylar. Ine şu var. Şu zatlaryň netijesi ine aktivistler döredi. Ine şu ýaly internet bolman soň biz
beýleki döwletler ýaly hyzmatdaşlygymyzy, beýaşdaşlygymyzy östürip bilmedik. Sebäbi konkurensiýa ýok, hiç zat ýok. İnternet gidip ýene geldi, men düşünmedim. Ha, bir minut. İnternetin güýçi bes. Mhm. Ha, ine geldi internet. Başlan internetin güýçi beseldi. Seziň, ine bizim döwletimizde mysal üçin bizim döwletimizde internet bolmagan soň Türkmenistanyň jemgyýeti ösdürmedi. Adamlaryň internet arkaly öwrenmek, işlemek, okap bilim almak, diplom almak, hyzmatdaşlyk etmek, beýleki ýurtlaryň adamlar bilen ýa beýleki ýurtlaryň edaralar bilen, husus kärhanalar bilen habarlaşmak, täzirçilik etmek, hyzmatdaşlyklary ýanky bizim ýurtdaky harytlary başga ýurda satmak we şunu meňzeş mümkinçilikler bolmady. Şu sebäplen bizim ýani halkymy kim näme bilip bilse şo bildigi çora östi ýöne umumy bir ýygaly beýleki döwletlerden. Alkoryň Özbegistany, alkoryň Gazakstany, alkoryň Russiýany ýa beýleki döwletler. Biz olaryň has ýygaly düşünjelerimiz, bizim ýanky jemgyýet düşünjämiz, bizim kanun bilşimiz hemmedan ýygaly. Türkmenistanyň prezidentlary kan diktator, bular diňe ýerden gazyp almak üçin ýa näme men çykmaly bolýan ýene girecek täzeden sebäbi internetin ýanky çykýar ýene girýär. Ha, bir